Senden haýyş edýän, maňa indi jaň etme. Saňa men derarly diýän ýetermi gaýdy görken. Sen näme aglaýam? Menmi? Kowa aglaýam. Çınar, biz ökman görüşmeli. Yok diýme, haýyş edýän. Men seni söýýän Çınar. Dur, goýma telefonu, Çınar, haýyş edýän, biz ökman görüşmeli. Çınar, men sensiz ýaşap bilemok. Men seni söýýän. Diňe sen nedir men bagtym, eşitýäňmi? Çınar, sen menden ýüze urmelläsiň. Biziň kugurna gor. Sen indi meni görüp bilmersiň. Erterbet maşgalamyz bolup türkmen maşa urýas. Erteri diýäňizmi? Men ökman bararyn. Siz gelýän çagyz garaşaryn. Atamyz bizi mihmançylyga çagyrýar. Polya. Polya. Hoş. Çınar kim bile uğurlaştın? Senden kim bile uğurlaştın deyip sorayan. Çınarjan edim bilen Nurjanyň gelejegi barada menem köp oýlanýan. Maňa çağlaryň bagtly bolany gerek. Toy eder. Toydan soň dünýäň islendik günjegine gidip olar goý din jaltyrlar. Bizde mümkinçilik bar ha. Ola, Hudaýa şükür. Çağlarymyz bagtly bolsalar bolýa. Sana son kuatlar bir zada bolýa gaýdy. Ýaşlygymyz ýatlap. Bir yerlere gezmäne gidersiň, ha? Ejingden zat girleme Çınar. Dogry aýdýaň, Nepes. Her ýylam şonardy gödýär. Ýöne iş wahanasy bilen her ýyl soňa goýýar. Hökman gezmeli, gown açmaly. Şu gelege seni özüm bilen alyp gitjäm gatşynam. Men näme din jalatym gelýän näler öýdýäňmi? Ay ýokla, seni öýden çykaryp bolan okla.